Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaki o dünyadaki täzelikler bilen tanıştıran Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna. Türkmenistanyň prezidenti Owa hojalyk toplumyna alınıp barýan işler boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Tataristan Respublikasyna sapar amala aşyrdy. İki ahalteke bedewi Günnogorun merjanatly gözellik bäteşigine dünýäniň çempionu diýilip yglan edildi. Bu beýlik habarlar. 9-njy maýda Türkmenistany 1941-1945-njy ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňşiň 81 ýyllygy bellenildi. Şanly sene münasibeti halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna gul goýmakda barasy boldy. Ýurtda ýeňş güni nesillerden gaýdusuzlygy, edermenligi, insanperwerligi terbiýeleýän şanly sene hökmüni döwlet derejesinde giňden bellenilip geçilýär. Milli gahrmanlaryny hatyralamak türkmen halkynyň gadymdan gelýän asylly däpleriniň biri bolup durýar. Şolaryň arasynda beýik watançylyk urşunyň ýowuz sowuşlaryna gatnaşanlar aýratyn sarpalanylýar. Häzirki döwürde ýeňş güni aýratyn dawara bilen bellenilip, ol nesilleriň özara baglanyşygyny, halkyň parahatçylyk, insanperwerlik, dost dogonluk ýörelgelerine ıgrarlydygyny we geçmişine goýýan belin sarpasyny alamatlandyrýar. 10-njy maýda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow, Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltakatçylyk toplumuna bardy. Häzirki döwürde toplumda düýpli döwre wagtlaşdyrmak işleri dowam edýär. Türkmen halkynyň milli liderine toplumda alınıp barýan döwre wagtlaşdyryş işleriniň netijesi we guruluşyklaryň depkinleri barada giňişleýän maglumatlar berildi. Mundan başga da bu ýerde Türkmen halkynyň milli liderine topluma gelýän ýol döwre wagtlaşdyrmak, oň ugruny ýol belgilerini degişli şekilleri ýerleşdirmek, oň ışıklanýyş ulgamynyň aýratynlyklaryny ýol guruluşynyň häzirki zaman usullary barada maglumatlar berildi. 11-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Taňryguly Atahalyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagynla sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun Owa hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alınıp barýan işler bilen baglanyşly meselelere garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsimleýin Owa hojalyk işleri barada hasawatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar dinläp, häzirki wagtda dowam edýän mewsimleýin Owa hojalyk işlerine ünsü çekdi. de alınıp barýan işleriň agrotexnikanyň kadalaryny laýyklykda geçirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. 11-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Malaziýanyň premier ministriniň ýanyna syýasy meseleler boýunça konsultativ komitetiniň başlygy Tanşry Mohd Hassan Marikani, Petronas kompaniýalar toporunyň ýol başçysy we baş ýerine ýetirji direktori Tanşry Tanku Muhammed Tawfigi, Şeýlehem Petronas kompaniýasynyň baş önümçilik direktori ýerine ýetirji vitse-prezidenti Gözlew Altarş, özleşdirme we çykarış bölümçesiniň baş ýerine ýetirji direktori Mohud Jukris Abdul Wahaby kabul etdi. Duşukda Türkmen malay hyzmatdaşlygynyň meseleleri barada pikir alşyldy. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistan bilen Malaziýanyň ykdysady mümkinçiliklerinden peýdalanmakda Petronas kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygynyň oňy tejribesiniň toplananyny aýtdy we şu ýyl iki taraplaryň hyzmatdaşlygy 30 ýylyň dowalýanyny belläp, şu döwürde gazanylan üstünlükleri nyktady. 10-njy maýda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow Malaziýanyň premier ministriniň ýanyna syýasy meseleler boýunça konsultativ komitetiniň başlygy Tanşry Mohd Hassan Marikani bilen duşdy. Söhbetdeşligiň barşyna taraplar ykdysadyýet, sowda, ulug energetika, bilim we medeniýet ýaly strategik ugurlary öz içine alýan Türkmen Malaziýa gatnaşyklarynyň okkunly häsiýeti eýedigini kanagatlanma bilen bellediler. Türkmen halkynyň milli lideri sowda, ykdysady hyzmatdaşlygyň Türkmenistan bilen Malaziýanyň arasyna gatnaşyklaryň möhüm ugur bolup durýanyny, bu ugurda işçi hyzmatdaşlygyň alınıp barýanyny aýdyp, sowda, ykdysady gatnaşyklary giňeltmekde Malaziýanyň kompaniýalarynyň münasip goşandyny belledi. 13-nji 14-nji maýda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow Tataristan Respublikasyna sapar amala aşyrdy. Saparyň dowamyna Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanyň Berdimuhammedow Tataristanyň baş tutany Rustam Minnihanow bilen duşdy. Duşukda özara dostlukly gatnaşyklaryň we netijeli hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy kanagatlanma bilen bellenildi. Şeýlehem Türkmen halkynyň milli lideri saparyň çäklerine Tataristanyň baş tutany Rustam Minnihanow bilen Kazan halkara atçylyk sport toplumuna barıp gördüler we
at çapışıklarına tomaş etdiler. Oňa türkmen çapyk suwarlar hem gatnaşdylar. Çapışyklarda Türkmenistanyň ussat çapyk suwarlary Ağa Muradow we Berdimuhammedow ýeňiş gazandylar. Ýeňijileri syýlamakda barasyna gahrman arkada ýeňiji bolan ussat türkmen çapyk suwarlaryna kuboklary gowşuryp, olary gazanan ýeňişi bilen gutlady. Soňra Gurbanyň Berdimuhammedow Kazan şäheriniň islam dünýäsi ýurtlarynyň medeni paýtagty diýilip eglan edilmegi münasibetli Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň maslahatyna gatnaşdy. 15-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulga markaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisiň başynda mejlisiň başlygy dünýä gözel gulman we ýurdun kanunçylygyny kämilleşdirmek ugruna alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödekçilik edýän düzümlerini alınıp barlayan işler, degişli ugurlar boýunça geçirilen çäreler barada hasabat berdiler. Şeýlegem döwlet başçysynyň garamagyna bir näçe teklipler hödürlenildi. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar dinläp, ýurdun dürli toplumlaryna alınıp barlayan işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Şeýlegem hödürlenen teklipler makullap, degişli resmi namalara gol çekdi. Mejlisiň ahyrynda Türkmenistanyň prezidenti pursatdan peýdalanyp, türkmen halkyny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni bilen tüýsürekden gutlady. Mejlise gatnaşyjylar hem döwlet başçysyny hem de türkmen halkynyň milli liderini şanly sene münasibetli gutlawlaryny beýan etdiler. Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine Günnogoryň merjeni ady bilen atly sport we gözellik bäteşikleri, şeýlegem Ahalteke Bedewi halklaryň dostlugynyň nişany atly halkara ilmi amal maslahat geçirildi. Türkmen Ahalteke Bedewleri bu sport hem de gözellik bäteşiklerine üstünlükli çykyş edip, esasy baýraklara münasip bollar. 2 günläp dowam eden bäteşikleriň birinji gününe at çapyşyklary ýaýwanlanyrly. At çapyşyklaryna Türkmenistanyň gatnaşan dowam etdiýen Bedew ýeňiji boldy. Günnogoryň merjeni atly bäteşigiň çäklerini eminleriň bir agızdan gelen çözgüde esasyna halkara Ahalteke atçylyk sport toplumynyň Meledağ diýen aty 2 ýaşar atlaryň arasynda geçirilen gözellik bäteşigini dünýäniň çempionu diýilip eglan edildi. 6 ýaşardan uly ýaşar atlaryň arasynda geçirilen gözellik bäteşigini Türkmenistanyň prezidentiniň Ahalteke atçylyk toplumynyň aýgytly diýen Bedewi dünýäniň çempionu diýen ada eýe boldy. At çapyşyklaryň we gözellik bäteşiginiň ýeňijileriniň çapyk suwarlaryna we feýslerine Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň hem de Türkmenistanyň prezidentiniň baýraklary, ýeňil awtologyň açary, kubok hem de hormat haty gowşuruldy. 10-nji maýda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutyna Türkmenistanyň daşary siýasaty we diplomatiýasy, paragatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ösüşiň hatirasyna hyzmatdaşlyk atly utgoşukly görnüşde halkara ilmi amal maslahat geçirildi. Halkara maslahaty dünýäniň 20 döwletinden wekiller gatnaşdy. Dünýäniň en çeme döwletleriniň ilmi we diplomatiýa wekillerini bir ýere jemlän bu forum türkmen diplomatiýasynyň paragatçylyk söýüjülükli başlangyçlary, medeni diplomatiýanyň netijeli ugurlary we halkara hyzmatdaşlygyň nak orny barada pikir alşmaga giň mümkinçilikler ötdi. Halkara ilmi amal maslahatda çykyş eden daşary ýurtly wekiller Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň sebitde we dünýäde paragatçylygy, hoşniýetli goňşuçylygy berkitmegiň möhüm guraly bolup durýanlygyny aýratyn bellediler. 10-nji 14-nji maýda Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasynyň binasyna Agropark Türkmenistan 2026 sergisi geçirildi. Bu sergi owa hojalygyny, azyk senagatyny we gaýtadan işleýän puwdoklarda ulanylýan öňdewarjy ilmi barlyklar, senagat işlenmeleri hem de innovasiýon usullar ulgamyny netijeli çözgütler bilen tanışmagy mümkinçilik berdi. Sergide yerli we daşary ýurtly kompaniýalar öz önümlerini, döwrewap enjamlaryny we hyzmatlaryny tanışdyrdylar. Hususan ekrançylykda we mallarçylykda guşçuluk toplumlarynyň ýyladyşhana hojalyklarynyň ösdürilmegine, et we süýt önümlerini gaýtadan işlemekde, süýjü kökü önümleriniň, miwe şireleriniň täze we gaýtadan işlenen gök bakça ekinleriniň önümçiligine gazanylan üstünlükler görkezildi. 13-nji 14-nji maýda Aşgabatyň ýyllyk mehmanhanasynyň maslahatlary zalyna gyda gatnaşyjy döwletleriň demir ýol uloglary boýunça Geňeşiň 84-nji mejlisi geçirildi. Mejlise gatnaşmak üçin Aşgabatda gyda ýurtlarynyň demir ýol edaralarynyň ýol başçylary geldiler. Forumyň çäklerini gyda ýurtlarynyň demir ýol uloglaryny ösdürmek boýunça hyzmatdaşlygy giňeltmek möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. İki taraplaryň we köp taraplaryň duşuşyklar geçirildi. Şeýlekem köpçüliklerin habar berişleri işler üçin metbuat briefingi guruldy. Kazan şäherine geçirilen Russiýa Islam dünýäsi Kazan Forum 2026 17-nji halkara ykdysady forumyň çäklerini asylly moda güni atly moda festivaly geçirildi. Moda görkezilişine Türkmenistana miras moda öýü wekilçilik etdi. Şäher Malaziýanyň, Indoneziýanyň, Marokkanyň, Pakistanyň, Özbegistanyň, Türkmenistanyň şeýlegem Kazanyň, Ufadan we Çelýabinskdan dizaynerler bir ýere jemlendi. Türkmen wekileti milli nagşylaryň däp bolan görnüşlerini ulan taýýarlanan Venan koýnaklarynyň toplumyny hödürledi. Miras moda öýüniň lawatlary festivalyň umumy ähengine sazlaşykly goşulyp, türkmen halkynyň milli amal haşam sunugatynyň öz boluşlygynyň suwtnamasy boldy. Dünýä täzelikleri
Xitayın Xpeng elektrik avtolog önerjisi Ýewropadaky önümçilik kuwadyny, şol sana Germaniýanyň Volkswagen konserniniň zawodlaryny satyn almak mümkinçiligini ara alyp maslahatlaşýar. Bu barada kompaniýanyň Demirgazyk Günnäger Ýewropa boýunça dolanyrjy direktori Elvis Chen habar berdi. Chen'in sözlerine göre Xpeng kompaniýasy sebitde öz önümçiligini yerleşdirmek, durly görnüşlerine seredýär. Sebäbi häzirki bar bolan kärhanalar kompaniýanyň talaplaryny doly kanagatlandyrmaýar. Gepleşikler iki kompaniýanyň arasynda häzir hyzmatdaşlygyň çäklerini alınıp barlýar. 2023-nji ýylda Volkswagen konserni takminan $700 million maýa goýup, oň özüne Xpeng kompaniýasynyň tas 5 götürüm paýyny alyp, Hytaý bazary üçin elektrik awtologlaryny bilelikdäki işläp taýýarlamak barada alalaşdy. 2025-nji ýylyň ahyryna Volkswagen konserni Germaniýadaky zawodlarynyň birini ýapdy we 2030-njy ýyla çenli ýurtda 50.000 iş oruny kemeltmegi meýilleşdirýär. Awstraliýanyň Cadett Fortescue Dagmagdan kompaniýasyna aborigenlara, ýagny düýp ýaşaýjylara $100 million tölemek hakyny hökm çykardy. Muň sebäbi kompaniýa aborigenler bilen peýdaly magdanlary gazyp almak barada alalaşmandyr. ABC teleýaýlymy Taipanyň serdarlarynyň Cadett'in hökmünden nägilediklerini, sebäbi olaryň agzalan öwes tölegi kompaniýanyň gazyp alan peýdaly magdanlarynyň gazanan onlarça milliardlyk girdeýjileri bilen deňeşdirilenini deňizden damjy hasaplaýarlar. Şoň üçin aborigenler takminan $1.13 milliard öwes tölegini bil baglapdyrlar. Emma muňa garamazdan Cadett'in çykaran çözgüdüniň Awstraliýanyň taryhyna ýurdun asyl halkyna tölenen iň ýokary tölegdi habarda bellenilýär. Maşowa aý atly rus animasiýon serialynyň suratkeş multiplikatory Oleg Kazavkov şeýle at bilen dol gowrumçy perfilmi surata düşürmekçi. Kazavkov ödörüjülük toporyň multifilminiň gahrmanlaryny dünýäniň tomaşaçylaryna täze görnüşde hödürlejekdigini, onu asyl nusxadaky gülkili ehenleriň saklanjakdygyny gurrun berdi. Film 2028-nji ýylyň ahyryna tamamlamak meýilleşdirilýär. Maşowa aý multifilmi 2009-njy ýylyň ýanwaryna çykdy. Multiserial diňe Russiýada däl, daşary ýurtlarda hem meşhurlyk kazandy. Ony Beýik Britaniýanyň, Germaniýanyň, Fransiýanyň, Italiýanyň, Ispaniýanyň, Kanadanyň, Latin Amerikasy we Orta Günnäger ýurtlarynyň teleýaýlymlary görkezdiler. Sport täzelikleri. Kuweyt'in Al-Kuweyt futbol klubu Afakanyň çağırış ligasynyň 2025-2026-njy mövsüminiň kubogyna eýe boldy. Final duşugyna topor Kambodjanyň Prikh Rich Sven Reing toporny 4-3 hasabyna ýeňip kubogy gazandy. Oýun Jabar Al-Ahmad adyny stadionuna geçirildi. Bu ýarşyň diňe ikinji gezek geçirilýändigini ýatladýar. Geçen ýyl ilkinji gezek guralan ýarşda bu kubogy Türkmenistanyň arkada klubu munasip boldy. 2025-nji ýylyň 10-njy maýyna Türkmen klubu şol bir Prikh Rich Sven Reing toporny goşmaça wagtda 2-1 hasabyna ýeňdi. Şeýlelikde Kambodjanyň klubu ýylyna ikinji ýyl hem bu ýarşyň finalynyň ýeňilişe sezewar boldy. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa, dollygyna Türkmen Portal web saytymyzdan tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.